Assalamu alaykum. Men Devran habarsyz galma etmişine hoş geldiniz. Yaşar geçenki bölümde bu hepde de habarsyz galma etmişine çenni 45 000 bolonun deyipdik. Yöne gıynansak da 45 000 bolmadık. 45 000'a yetsek konkurs başlıyor. Dostlar aranızda bu konkursa partner olacak. YouTube kanalımı ösürecek diyenleriniz var mı? Eğer de var olsa bize Instagram'dan yazın. Nesip olsa bu gedek 10 tane telefon oymakçı. Kliplarımıza başlayaz. Ferhat Attayf bilen klipdak aktörçülüğü hiç ili söz yok. Tanışanmaşar. Tanışanmaşar, yar görüşülmeşar. Sevişilmeşar, yar görüşülmeşar. Geçen hepde Eldar Ahmedov'un täze klipini ağza geçip yönü montajda yadımızdan çıkarıptır. Ecemcan bağışla meni. Dostlar, ABM grupası kimin yazına düşüyor? Şu gruppada başta Berdi Bivadı. Ondan son Yekecöz hem aydım ayıp başladı. Şu an täzeden aydım ayıp başlattır. Täze klipini görelim. Cana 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 cana, sen beni yaşamayana cana. Sen yüreğimin yari, sen ömrümün bari cana. Ahmet Atacanov'dan Gunço. Yaşlar aranızda daşar yurt aydınların, daşar yurt täzeliklerini hem habarsyz galmayıp beşiğine ağzap geçin diýeniz. Yöne biz olary ağzap geçip bilmeýär. Strike gelýär bize. Yani olan aydınlar ulananmy sebäp bize jal berse kanalymyzy yapıp bilýärler. Emma size gowy habarym, WhatsApp programmasyny ulanýanlaryňyz barmy? Şu programmanyň içinde ýürütü siz üçin kanallar var. Aydın saz dünýäsiniň iň täze täzelikleri hiç radio gözlewini berin, yüklen, dinlen, goşulun, keypedin. Salıgsını aşakta koyacak. Halypa bağışymyz Bäşim Göktepe Janyň sesini dinläýin. Böbek kanımda man yata yeri, Mekke'den ayrılıp nirekleri, Hey hey kinni yatır nülemci gittileri, Hey hey yemin kalan doğduk dipem, Göktepe'm, Hey hey kerem kalan doğduk dipem, Göktepe'm. Alayıftan Pervan Halım Radif'in dost ellerimde sazım bilmen aydımla kavar. Yeni başımır eyvilim benim ayrılığım. Sen dostayım gününde gitmedi savurlu. Sen dost ayım oldu aydır doğurlu. Sen dost tene kardır dermanlan biter. Geldiğinde Maya'nın in bet klipine. Maya'nın in bet klipi. Söhhotçu Mayf'ın valla klipi. 5000'den köp adam ses veriptir. %50 götürümü Söhhotçu Mayf'a veriptir. Geldiğinde MP 3 aydımlarımızda DJ Bega False Love üt göçecek stillaydım. Yeni bir MP3 aydımımız şade ol, bolar gider. Herkesinin nefi ve fi, vaktına bol
Näde dertten solar beden Dert bilmez hak eder deden Aşık bolon ger perdeden Aşk tağın salar gider. Instagram dünyasından täzelik bülbül sesimiz Züleyha Aydım'la akustik görünüşü. Canlarıma canlar koştu ne biley Züleyha. Ayda bilmen bu gıyr kimin gıyriley Züleyha. Yeni bir Instagram'dan täzelik Mahım Bagşy'nın canlı sesi. YouTube täzeliklerine bugün size aydımçıların YouTube kanallarını agzak geçeyin. Başlayan Maro bilen. Bu dünyaya gelenlerin biridir canı bilen. Farhad Rayfı'nın YouTube kanalına geçip täzeliklerini dinlep görüp bilersiniz. Oh yeah. Na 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 na. Nazali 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 nazali. Yine o YouTube kanallardan size Türkmen Lady kanalını maslahat deren. Bu yerde Amerika näde okup etmeli ve Amerika barada hem de İngiliz dili sapaklarını öğretiyor. Yan Amerika gelmeyen 5 tane yollarının birincisi Green Card'ın üstü bilen. Hemen selam mehmanlar. Men kanalım hoş geldiniz. Şu an maskeydim. Tevada şardım. Maskeyi mesela mağazine salanı. Kadir şu tema men Amerika gelinizde näde Gelliğini köyneleri yatlar şakacığımda. IBM Arzu. Emma bir gün arzularım puçmanlı Kara gözlerime acı yaş dolu Neçe araşsam da gönlüm gelmedi Vadana bir vefa bolup çıkan Arzu ettik gönlüm oturup bile Arzu ettik bunu bilirdim güne Yeni bir köyneleri yatlalı Aman DJ hoş kal. Sen ağlama geçenleri yadlama ol günleri indi kalbında katlama sen kıynanma özünü kıynama boyunda ağlama ne sevgimizde yok mani Sponsorstva täze koşulan dostlarımız hem de devam etken dostlarımız. Bayram durdu Ağa Canov yöne kaytama beğendik Allah verdi. B Vorse Atacan Saparov Dünya Ödül Ermetova Nega Dövlet Çarif Beznik Miras Plus. Geçenki bölümde gepleşen vaktini uzoldu mu diyemizde tesirler has köp okan deyiptiniz. İnniden beylak 10 tane tesir okuyaz. Gelliğinni tesirleri okuma şakacığımda geçenki bölümde birinci tesir yazan Esko Life. Salam medyatama yine de Esko Life medyatama inni bolanıra deyiptir. Esko Life yine geliptir. Yine birinci ol başlattı. Bunlara da yol ver Esko Life. Muhammed Murat Omar şeyle deyiptir. Pulu kızman akıl alın manatken. Gepe gitmen çın ağtarın galatken. Köpçülükte özünüzü tanatman il beyiktir. Bir söz diysen
tanar olanlar. Ellerinizi gelinlerinize galgatmaň. Ýöne özüňizem gynanjyňyza baglatmaň. Ýene bir söz ejeleri aglatmaň, tutaýmasyn ahy eneň olanlar. Nur Saparov şeýle diýipdir. YouTube bilen düşdüm ýola. Çarpyndym saga sola. Dünýä belli kanal gördüm. Onuň ady Mediatama. Dönün size berekelli olanlar Allah can bundan beylem. Ingo klipler sizin kanalyňyzda ýanglansyn. Vi baram Duran dost sen şu salam alaykum diýişiň bilen hayran etdiň. Sen şol salam alaykum diýişiňden ýeşili ýa-da mok. Salam alaykum. Cennet Orazowa şeýle diýipdir. Falan Mediatama işgärler geçen edek go edip yürekden goşky ýazypdym. Like hem köp ýöne okamadyňyz we şolar ýaly bolan ýene bir näçe agzalar bardy. Like köp alanlary okayan ýaly edipdiňiz. Gatty garaşdym. Bolmady diýipdir. Ana bu kadar okadyk. Hal verdi Tağan Gılıcıv şeýle diýipdir. Mediatama kanaly sag bolun size üstünlük Jit Nur Döwran hakyky. Siz bolmasaňyz täze çykan aýdymlaryň %30% görülürdi. Galanan wagt geçmegi bilen dinlenerdi. YouTube kanallaryň karoly bolan Mediatama size üstünlük ýene bir sapar sag bolun diýipdir. Oraz şeýle diýipdir. İnni salyudatsiýan bolýa 40 000 dönem geçdik karantinadam açyldy. Haçan atýa sonra salyut döwran çykdy. Han salyut dam. Ne diýip bola ýakyn atar. Sapargul Roziwa şeýle diýipdir. Döwran we Mediatama sizin gep işiňiziň üstü bilen köp täzeliklere eýe bolýan, size ullukan sag bolsun aýtýan işiňizde üstünlük janyňyz sag bolsun. Вы очень активны, я просто обожаю тебя, Döwranчик diýipdir. Короче, ortada gal. Ödün kan bir kilo. Men okosam gaharny diýler. Ödün arka ýok. Arra gonçyk şeýle diýipdir. Mediatama YouTube'dan näçe pul gazanýaňyz görkezäň diýipdir. Biziň çykdy jemde eten ok. Näme çygan gör. Gerek. Resul Bekyasow şeýle diýipdir. Näl Döwrançyk Agam Gaýypowdan täzelik çykan okda ýatdy ýetgen sebäbini bilen okmy, näme üçin çykarmaýanlygynyň diýipdir. Dostlar, Gaýypowyň Instagramyna gidin, "Tüçöy, nä täzelik ýok" diýip ýazyň. Täzelik çykarar. Dostlar, men öz kanalymda Mennuran YouTube kanalyna dostum Kişman bilen Pelwan Halmuradowyň nokot aýdymyna cover çykardyk. Dinleň, lezzet alın. Ve gepleşin soňuna geldik. Özüňizde gowy jeteredin. Hoş. Sag bolun. Gitme meni zadalap sen koymay geceler Rekmeylemen canıma yakanadım gıycanar 1, 2, 3. Yok. Koydun. Koymam sen. Koymadın mı? Sözleme geçen de o ayrı zaten. Aşıklar bekliyor. Hemen ergel hem hayal urlamörler. Terden aşına. Dostlar, kimin ýadyna ABM gruppasy? ABM. Gelle reklama. Bunların habarsyz gal. Takırda da. 1, 2, 3. Şu programın içinde nämedi? Yok, programa yürütüsü için kanallar var. Inbet. Klipi. Değil mi ya? Klipi. Klip. Ne yapacak? Buraya öyle klipi. 1, 2, 3. Başla ya. Bu nereden gelen? 1, 2. Şeyler ittir. Gülmeyen ayda. Goşkon arma. No. Neyse. Evvelli kanal gördüm. Nerede? Dişimde kara dursa kovmuş o. Avan normal mi bas? Yadırsın be, neyden mi o? Tamam. Çitiri ve çikten olsun o. Ne şeydi bakayım. Salam aleyküm, men de ulan yen çıkarış ok men giyirem dedi. Valla deyin ne ha? Yenen bir tesir var. Ay sağ. Bize